Bir karar döwletiň täze ýamdan galkynşy döwründe türkmen tirekäçileri daşary ýurtlardan getirilgen haritlaň orun tutýan we eksporta niýetlenen önümleň önümçiligini barha giňeldiýärler. Bu wagtda aýratyn tapawutlanyp öňde barça orundan birini eleýän täze harit nişanly konditer önümlerini önürgen kärhanada da uly üstünlikler gazanylýar. Häzirki zaman tehnologiýalary sanylgyň mümkinçiliklerini netijeli peýdalanýan döwre wagt kärhanada işler sazlaşyklanyp barylýar. Daşary ýurtlardan getirilgen haritlaň orun tutýan hemde eksporta niýetlenen önümçilikde esasen ýokary hili yerleçi mallan peýdalanylýar. Bu bolsa dünýä belli önüm önürçileri bilen münasip bätleşmäge mümkinçilik berýär. Pehim paýhasymany magtymly Praga ýylna täze harit nişanly konditer önümlerini önürgen kärhanada lezzetli tagam bilen tapawutlanýan konditer önümleriniň süýjüleň täze urunuşlaryny önürmäge niýetlenen täze önümçilik düzümleri ornaşdyrylyp, bayramçylyklary işçiň taýýarlyk görülýär. Ýakyn günlerde döwre wagt kärhanada Türkiýeden getirilen häzirki zaman injamdan ornaşdyrylmagy bilen täze şokopay harit nişany zefirli keksleň 4 görnüşiniň, şokly harit nişany jeleli keksleň 2 görnüşiniň, elim harit nişany karamelli petir köküleň, altyn zaman ezer mendil harit nişany karamelli wafilleň önümçiligi ýola goýmak meýilleşdirýär. Täze önümler halkara bir taraplyk gününe hemde täze il bayramyna halkymyz üçin ajaýyp sogat bolar. Sanly ulgamar arkaly dolanyrylýan innowasion tehnologiýalar bilen öpçün edilen döwre wagt kärhanada konditer önümlerini göýsüýjileri önürgen bölümler hereket edýär. Täze harit nişanly konditer önümlerini önürgen kärhana önümçilik kuwaty bir gece günlüğüň dowamynda 160 tonna önüm önürmäge niýetlenen. Germaniýanyň, Türkiýanyň, Russiýa Federasiýasynyň, Niderlandlar paçalygynyň öňde barça önüm önürçileriniň tehnologiýalary bilen enjamlaşdyrylan kärhanada işleň esasy bölegi awtomatlaşdyrylan görnüşde alınıp barylýar. Şunu rehmet howpsuzlygynyň kadalary berja edilýär. Häzirki wagtda kärhanada hunermenliň, işçiliň 2000-den gowragy rehmet çekýär. Döwre wagt kärhanada çiň mal taýýarlamakdan başlap, taýýar önümiň gaplanylmagyna çeli ähli işler sazlaşyklanyp barylýar. Bu ýerde öňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrmagy, önümçilikde yerli çiň mallan peýdalanmagy, täze kuwatlyklary işe ýerdimege aýratyn ähmiýet berilýär. Önümçiligiň takyk gurulmagy, bäsleşligi, ukyply ýokary hili önüm öndürmäge, önümliň görnüşlerini ýygydarly artyrmagy mümkinçilik berýär. Kärhanada önümliň hiline berk gözegçilik ýoly goýulyp, konditer önümleriniň ähli görnüşleri ekologik taýdan arasy çiň mallan taýýarlanylýar. Önümiň ýokary hili we ekologik taýdan arasy bolmagyna, arasaçylyk kadrlarynyň berja edilmegine, çiň malyň we taýýar önümiň hiline berk gözegçilik edilmegine, haritlaň alyjylara tiz ýetirilmegine uly ähmiýet berilmegi, täze harit nişanly konditer önümleriniň badyr we teşligine üstünlik gazanmagyna ýardam edýär. Täze harit nişanly konditer önümlerini önürgen kärhanada häzirki wagtda kökelen, keksleň, süýjüleň, şokoladlaň 200-den gowrak görnüşi önürlüýär. Olar owadan döwre wagt bedelen gaplara gaplandyp, ýurdumyzyň ähli sebitlerine kösegdan okatlaryny aljylara getirilýär. Ýakyn geljekde konditer we süýjü önümleriniň daşky örtük gaplaryny kärhanaň özüni önürmegi ýola goýmak maksat edilýär. Pudokda baý tejribesi bolan iş ogurlary milli harit nişanly konditer önümleriniň eksportyna ýygdarly artyrýarlar. Kärhanada iş usullary ýygdarly kämilleşdirilýär. Aljylar bazary öwrenilýär. Önümçilik güýçlendirilip, lezzetli tagam bilen tapawutlanýan önümiň täze görnüşleri bazary çykarylýar. Haritlary içerki we daşarky bazarda yerlemekde sanly ulgamyň mümkinçiliklerinden işçiň peýdalanylýar. Kärhanaň internet sahypasyna aljylara önümliň aýratynlyklary bilen ýakynan tanyşmagy mümkinçilik döredilýär. Kärhanaň agdaby işgärleri, gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza tüýs sürekden alkyş sözlerini beýan edýärler.